salam mesul adamlar hiç her şey edi bereket ömrünü de bereket Türkmen edil kakası haramda bir Muhammed fiali bi kanun yağdayda siyasata başlan we in sonunda da bi kanun görünüşte prezident saylanny edilcek bolyan Serdar Süplüg рекламаларна, ялан пропагандаларна гаршы ядгаршылар мази, протестылар мази, догамэттар яд. Бидзин ватаннашыламыз кән үнсвер меадам олсо, дашару урт медиаси, дашару урт метбувады, шейлі да адым куклорны гоуриян гурам олор, бі темавилин дизян якиннан гызкланялар. Го ызгидерли Bu bi kanunun suluklar bilen bağlansıklı dürlü materiallar çap ediliyor. Solon üst çekken kever e, güdük bozulun kanunlarına, düzgünlerine devisli gıyık kaçık mağlumat vermek isteyen. Yani, Serdar Süplük, Serdar Berd Mukhamedov, öz kakası, diktatör. Haramda Berd Mukhamedov yalı, absurd bir kanun yağdaydı. Ne сиясата siyasata girdi ve bir kanunçuluklon neticesinde ne edip yine bir kanun prezident aylandı. Şunulen bağlanşıklı kevr kanuni faktları dikkatini getirmek isteyen. Bilinçli alay Türkmenistan'na ki kanunu düzgüne göre bir raiyat prezident saylanma üçün 40 yaşını doldurun olmalı. Prezident olmanın esası şertlerinin biri şul. Demek bir Serdar süplük 40 yaşında doğrulurdu. Bu şerti doğru yerine getiren yönü. Bundan sonraki şertler var. Serdar'ın bir kanun yanındaydı. Güdük görünüştü bozon şertleri. O şertler nehili. Yani o kanunlar düzgünler. Nehili kanunlar ve düzgünler. Gelin sonra kıskacık seyir sağlayın. Türkmenistan'ın kanununu göre, yani diktatörlüğün ve yallaklarının öz bekletlerini diktatorluğu görme için kavul eden, döreden, oylap tapan absurd kanunlarına, düzgünlerine göre Türkmenistan'a prezident bulmak isteyen ya prezident saylanmalı bir rayat ömrünün son kuy, 15 yılına ara kesmesiz Türkmenistan'ın içinde yaşan mulmurlayan bir şert var. İn esası şertlerin biri. Serdar aslında kanunlara göre hakikat yüzünü dine son 9 yılla Türkmenistan'da yaşadı. Yani Serdar'ın hazır ki bi bir kanunluğu dine bir kanun görünüştü geçirilen yasama yalan absurd prezidentlik saýlawy däl. Onuň öňüň bir topar güýdük bolan kanunlar düzgünler bar. Şolardan biri hem şu. Ferdar Berd Muhammedow ömrüniň 10 ýylyna Türkmenistanda bolmadyk. Diňe ömrüniň soňky 9 ýylyna hakykat ýüzünde we iş ýüzünde Türkmenistanda bolan. prezident bolup bilmek üçin Yine 6 ili yeten o. Altı ili kim? Şunu yadınızdan çıkarman. Serdar, 2008. 2013. yılların arasında daşarı urtlarda yaşan. Yani daşarı urtlarda o student olan. Bu daşarı urtta nehili o studentlik ediptir. Rusya Federasyasının daşarı işer ministerliğinin diplomatlar akademiyasına okuduyu. Dilia onnon aşaryn şol yıllar inglisçe G C S P ýa-ny yani, Jenewa Hope Luxiaty merkezinde okan bir halkara fond bilen derleşi. Serdar daşary urtlarda studentlik eden şonu rowatynyň ölnü Türkmenistananyň Moskva daky we ve Vena daky ilch kanalarlyna hem goşodurnyň içinde işleyen yağlı edip görkezilen. Aslyna biserdaryň gutorun okuw jaýy Türkmenstanuň O. Wohojalyk instituty ýa-da ona absorbsiýalar uniwersitetdem diýe Inni Serdar, <laughs> e, Serdar Berdi Muhammedow Yankı 2008-nji we 2010-njy ýyllaryň arasynda daşary urtlarda ustudentlik eden soň Moskwa daky we ve Wena daky türkmen ilçeganalaryna işledi ýal edip görkezilip kanunyň daşyndan aýlanyp geçdik geçenler söýdiýärler. Inni inha daşary urtda Bolmadı yurdun içinde bolluyalı kavul etme için hamala serdar süplük daşarı yurtlardaki Türkmen ilçi kanallarına işledi yaladık kork Üstü Ya. yanı bilen bilelikte. Hüt sonu çöğünem hazır 2008 ve 2013 yılların aralığında Serdar Berdi Muhammedov daşarı yurtlarda üstü dentlik edenem olsa Hamala goşodurnan içinne ilçi hanalarda işlän ýaly edip görkezlenmek üçin ýurdun içinne ýaşan ýaly hatap edilýär. Yani, Ýagny Ferdar Berdi Muhammedow 9 ýyl Türkmenistanyň içinde hakykat ýüzünde ýaşan 6 ýylnam ýanky ýerlerde okan soň ilçi hanalarda işledi. Hani ilçi hanalar Türkmen toprağa hatap edilýär. Şol ýaly kowr sokuşluk edenmeler. Yönü bu bir kanun. Inni, Serdar Berd Muhammedov'un Türkmenistan'ın meclisine bir kanun yağdayda sokulşuna gelelim. Bu ne hili vallu? İnni mına da kanunu taydan ser salalim. Serdar Berd Muhammedov 2013. yılla Türkmenistan'a yurdu dolanonun 3 yıl son meclise deputat halk vekili öz goýun düzgünlerine görä diktatorlyk goramak üçin goýun düzgünlerine görä Haýdan Mirza Gur Türkmenistanyň raýatyn deputat halk saylanma saýlanmak üçin ömrüniň soňky 10 ýylyny ara kesmesiz ýurdun içinde ýaşan bolmaly bir bol, kanuny şert bar. Ýöne ýany özüňiz eşitdiňiz, gördüňiz Serdar süplük Türkmenistan'ın hakikat yüzünü 9 yıl olan, 9 yıl yaşan. Deputatlığa da yetenok şertleri, deputatlığa da münasip değil, kanunu taydan. Yönümün deputatlığım şu tayda bir kanun yağdayda durmuşa geçirliye. Demek, Berdi Muhammedov'la haram tokumun Bekhidi için, diktatorlığın Bekhidi için istenlik görünüşte kanun koşudurnağın içinde kanun yasama yalan kanun çıkarılıp biliniyor ve olurum istenlik vakit şekilde baskılanıp bozulup biliyor değil mi? Bu şunum suğut naması şolur vakitin özünde. Dine serdarın, ve deputatlarının, halk vekilliğinin bir kanunuyluğunun suğut naması değil. Mi? Demek diktatörlüğün yal yağları, yallakları, diktatorlığın hızmatkarları dine 12. Mart'ta gıssağlı yağdayda, adattan nashar yağdayda, gurnolun, absurd, bi kanun, prezidentlik, saylogu bilin, Türkmenistan'ın kanununu bozmodurlar. Mundan öňüm serdary meclisi deputat saýlawym bular kanuny bozulur. ata awallarmyzy yöne yera ok, ata keswi oğlu halaly ata soğruw oluny oğlum oğur bolýa ata keszap boluny oğlum keszap bolýa umumy häkimeti ata sy kakasy oğurlan bolsa oğlum syny oğurlaya häkimete bi kanun ýaldaydygelen ata atan kakan, oğlum bi kanun ýa berdigeli taryk qaytalanyar mekrwan onuň şu niyattan çıkarman. Onu bu haram dağdalar, haram tokum, diktatorlik ve yallakları ne yallakı, bozup, edip bular yalakı arkayın kanunu bozup islan görünüşünde hereket edip islan işini edip edin ettilik edip diyor. Sebebi mi? Sebebi şu yerde. Bizim vatandaşlarımız şu hakikatlara yeterlik derecede üns veren ol. gyzyklananok ok, öznüň ıqwaly bilen geljegi bilen gyzyklananok ok. şoň üçin Türkmenistanyň ilatynyň 100-den 60 we 70 göterme daşary urtlarda bularam eklenç bilen öz durmuşu bilen kara başyna gay köpüsi elbetde bulan arasyna rejimin kanunsuzluklarynyň peýdalanyp öz cüvüsüne işleyenler ama haramçılıktan, adam satmaktan, satançılıktan günlü güzaranını görüyenler ama günü umuman alınanla siyaset meydançasında şulara karşı hiç gili güçlü bilelikte, ağzı birlikte ailelik bildirilen o ok, yağdı karşılar, protestler alınıp barlan o. Şunu çünleyen internetten ayakarlığına her kim her gün inga iki tweet yazsın, oklasın, yazılayan tweetleri paylaşsın, yayratsın, bizim şu çıkışlarımızı yayratsın deyip haiş şey ediyor. İnformasyon görüştü, yeniş kazanman, hakikatin hatırasına hareket etmen, siz diktatörlükleri yok edip bilmeyeniz. İnisiz aydın. Kakasy haramda Berd Muhammedow ýaly bi kanun saýlanmandyrmy? Serdar Berd Muhammedov deputatlygy we prezidentligi. Şunça kanunlar düzgünler bozmak bi kanunuyluk değil mi? Kanunsuzluk değil mi? Eğer bu kanunsuzluk değil olsa onunla kanunuyluk ne mi? Kanunsuzluk ne Ya Bulan bekvidine himme zat ütkep bilyemi? aq kara, kara aq olp bilyemi? Haram halal olp bilyemi? Bulan istegne ure. Bu diktatorlar, diktatorlun yal bu edin yetmişlerinin, bu goyverin, hatalarının, bi kanun değerliğini bilen okma, elbette bilya, gatu gul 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 Watanlaşlan öz iqwali yuwurdining watanning halkining çağalarning geljeñining iqwali bilen gızıklanmaýyşy. Şoňo perwaýsatlygy, agzalaralygy, haramzadalyry, haram diktatorlygy yuroplenür ýa. Bunlar şoňo arkaýynlanyp öz çykaran kanunlaryny arkaýyn şoralyk diip geläp bolup bilerler. Şoň üçin Anha sene Bütün halkara metbuat, medya seri iştelerem öğran öğran has profesyonel görünüştü şu kanunu suğut gün tertiğine getirip halk köpçülüğüne getirip durur. Biz yöne köydülle saade dille şunu vatandaşlara düşündürmeye sinançtık. Diymek Türkmenistan'na Niyazofi öllürüp häkimeti basyp bi kanun prezident haramda Berdim Muhammedow ýaly on ogly serdar süplük Berdim Muhammedow bi kanun deputat bi kanun halk wekili we şolary wagtyň bi kanun prezident bulan hem medady kanuny garşy kanuny ters inhatide tutaryk inhasede sugutnama inhasede görüşmek nähileligi bildirmek yazgarşlangy protestlangy dugam etdirme üçin inhasede sugutnama başga näme merk gerekmi. merk parça ölüm diýme ölüp görkezmelimi hakykaty tijenin ayağa galyn gollang görüşün yazgarşlara protestlere dugam edin biz dugam edýäs Siz hem dogram edin. Gollaň biziň materiallarymyzy ýaýradyň. Inglis goýda ýeňişli günlerde toý saçly watanamyza gatnaşyp, ýöreling, ýeňiş beriň üçin